Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ene men TikTok hatamyzda şu Amerika bilen magnaşykly, Amerikada zähmet çekmek bilen magnaşykly video gelsinmi diýdim, gelsin köp adam ýazypdyr. Inni şu videoda men bir näçe tema bardy, gysgaçyk öz bilýärlerimi paýlaşjak. Başdan belläýin 15 sekundda dünýäniň syryny çözjek bolýan adamlar bu videony tomaşa etmeseler näme diýjek bolýan? Täze TikTok 15 sekundyň penjeresinden seretýänler bir näme ýeňişden düşündirip aşadan köp aýtdym, köp dediň diýe. Men olan isteni öğrenip öz bilýän zatlarymy öz penjeremden seretdiýän, öz penjeremden aýtýan. Sonuçta uzun bolsa, sağan bölüne TikTok'a yerleştirin, sağmatyk bölüne Atawatan TV YouTube kanalynyň doluny tomaşa etip bilersiňiz. Başdan şonu aýdyn. Ýene bir zat Amerikada işlemek bilen magnaşykly bolmaly üçin esas temamyz köp ýaşaklary bar bilýän öňkü tecrübelerinden men maňa diýişdi hiç bir gurama, hiç bir firma Amerikada ýa dünýäniň hiç bir ýerinde zähmet çekmek bilen magnaşykly, video bilen magnaşykly hyzmat beren yok. Maňa hyzmat terjime merkezimiz diňe terjime hyzmatyny berýär. Eger Amerikada bolsa, Angliýada bolsa, şondan belläýin. Indi şu videoda näme bardy men öz pikirlerimi aýtjak. Bira H1B wizasy bilen magnaşyk bu näme diýseňiz, Amerikada zähmet çekmek bilen magnaşykly. Şeýle hem Angliýada zähmet çekmek bilen magnaşykly täwratlara gysgaçyk aýtyp geçsek, şeýle hem Amerikada zähmet çekmek bilen magnaşykly CPT, OPT ýa-da kampusyň içine işlemek bilen magnaşykly o barada aýtyp geçsek, şeýle hem Green Card bilen barada maglumat berjek. Indi birinji Angliýadan başlaýyn. Näme üçin diýseň, aslında men TikTok'ta bir näçe post diýäsänni surat paýlaşyp aşağıda öz pikirlerimi ýazmaça şeklinde paýlaşdym. Indi şonu gysgaçyk video şeklinde paýlaşjak. Indi şu ýerde bir zady görýärsiz, men mydamyda diýenlerim men şi gawy, şi ýaman, şi firma maslahat berýän, şu firma galbetýär diýip at beremok. Men esas sypatlary barada. Hani haýsy zatlar doğru haysatlar ýalňyş. Onu seljermek, eýem Amerikaýa çykyp, Angliýaýa çykyp bolsaňyz, eýem da şurda çykyp bolsaňyz, o seljermek nemäňiz badygyny görkezýär. Diýmek, onu özüňiz seljeriň. Men hani şu gawy, ine şu bilen bilersiňiz diýip onu hakat aýtmam hiç wagtda. Täbi, ýani men onuň jogapkärçiligini diýip biljekler. Indi şu ýerde mysal üçin köp Angliýa bilen magnaşykly, Amerika bilen magnaşykly, Kanada bilen magnaşykly şu ýerde esas oýnalýan oýun näme? TikTok'ta bir hata başlaýar, kim diýen meldäl ýa-da bir adam, iki adamy görkezýärler. Bu diýerler şu ýerde mysal üçin seni işte $4,000, $5,000, $10 ne balans ağzına gelen tan aýdyp, adamlar inandyrjak tan aýdyp, ne işe çağırýar, seni bir kanalyň goýýan, şu işde iş yapýaran diýip öz komandasyna näme inanýarlar. Bu täze bir metodikasyny gördüm. Iň esas ulanýan metodika. Olam näme? Hiç ýyl başdan pul alamyz ok diýär. Görýärmi? Adamlar bir ýyl inandyrjy bir näme gelýär. Hiç ýyl pul alamyz ok. Diňe baryp işleňizde soň alarsynız diýerler. Köp adam da muňa inanýar. Näme üçin? Başdan menden pul çykan ok diýip kirýär. Şeýle görmäne şeýle. Ýöne o ýerde esas oýun nähili. Birinji nowbatda şu ýerde maňa bir näçe şertname uğratdylar. Kim bilen ýasalan karşı tarapdaky firmanyň barlak gördüm. Ýene bir at beremok, falan firma diýemok. Men umumy ýankylar oýunlar bardy gurmatýan berde. O firmanyň kimdigini, kim dälirini özüňiz seljeri berin. Ozoň şu ýerleşdirýän firma, hani iş alýan görünýän firmanyň eýeleri, ýene ratlary öň qady jogapkärçiligini çekilen, hani maşinik diýerler, şu nemedäki jogapkärçiligi çekilen adamlar. Indi bular näme bilen hareket diýerler. Bir tarafa TikTok'ta hada basyp iş ýerleşdirýär, beýlekem iş berýär ýaly görünýär. Ol bilen şertname baglaşylan bolýar. Hemme zat başdan gitdiň pasportdan alýar, medatdan alýar, saňa şertname gelýär, saňa sponsorluk hat gelýär, zat gelýär. Görmäler hat gelýär, ananyň uje. Belli wagt geçe, period geçe. Iň sonunda diýerler ki, saňa seni viza üçin bir derejede ingilis bilmeliýär. Bilýän bilen ok. Sertifikat bilen alyp bilen ok. Köpden bilinmeýär da. Bilýän adamlar şunu gurrun däl. Bilýän adamlar tam öýleri internetden tapyp öýleri ýol bilýärler. Onda diýen mysal üçin palan ýerde de palan ma diýär, şoňa $300 wer $250 wer $400 diýip aş tarapdaky adamlar näçe biljek bolsa. Hemen durly summalar eşitdim. Ozoň ol adam da saňa B1 derejesini ingilis dilini bilýän diýip saňa sertifikat berýär. Inni birinji seni ýem kalyp işe sokdy. Sen şu derecede bilýänmi bilen ok. Bilmeýän bolsaň seň üçin kalyp resname ýasaly. Kalyp seň üçin ýasalan bolsa, ýasanam jogapkär, senem jogapkär. Ýem sen Angliýa barmagyň kanun bolup başladyň. 1. 2. Ol sertifikat berýän firma däl, mysal üçin dil kurslarymyz we aýtatymyzda olar däl. Bir şahs o şahsyň lisensiýasy barmy, ýokmy, o zatlar ýok. Ol öýüne peşäde rakamda çykyp berýär, o ýerde näme etýär. Indi şu metodika bilen başdan muhtiýala bolup görünýär we şondan soňra başlaýar pullar. Indi bulary men aslında aýtdym, indi şu ýerde de video bilen aýtýan şu ýerde. Şoň üçin ýene diýende daşy ýurdun ýere aýtjak bolsaňyz, diňe ketek ýol bar.
öwrenmeli. Hiç adam 15 sekunddan öwrenip bilmeýäňiz. Videoya mysal üçin diňe başlygyň adyny okaýarda içini okan okla. Bir näme çykyp termali dünýäniň isleýän ýurunda gezjek bolsaň, zähmet çekjek bolsaň, okajak bolsaň, alma biş adyma düşýän zat ýok. Yani men bir näseni mysallar bilen düşündirip aýtdym da, ne şeýle diýip de öňümde şu zatlar gaýtyrýan ýarak bolsam beni jemläp aýtjak bolalym üçin ýene de aýtýan. Täbi internetde bir mysal üçin Angliýa çekmi, Angliýanyň Türkmenistan'a elçihalygyň web saýtyna girin. Şu ýerde mysal üçin Angliýanyň hökümetiniň şu zähmet çekmek bilen anaşykly web saýtyna girin. Dil bilmeýän bolsaňyz şu wagt näme Google Translate ýa-da Email Intellect Translate we terjime nemeleri we turly ýollary bar. Birinci näsen şu ýerde bir işejek bolsa hökümet dil gerek. Dil bilmeseň näme bolar? Bakna bolarsyň birine. Geçende bir aýdym öňürün men geçen dünýäniň ýüzüni 40 ýyl maýa gelýänçe ýekiji ýyl näre gezgindiňe bir türkmen dünýäniň niresine gelse de maýa ýaly gurk gelmelerle ýekiji ýyl geçsin ýöne erkek gurk geçsin näre gurk geçsin şu ýerde türkmene buýsun geçsin dilin bilmeseň zat etmeseň elbetde öwrenersiň oňa sözüm ýok hem bekşem soňra da öwrenýär ýöne diýjek bolýan adam özüň şunu öwrenip gitmeseň hökmen suratda birine bakma bolarsyň oňa sen her ýyl oýnarly şonuň üçin şeýerde men Angliýany Geyfe kesýän. Indi Amerikada işlemek bilen magnaşykly videom. Ýa-ni gaýtşmaýarlak eger şu video toň minutçan geçen bolupdyr. Eger geçen bolsa da dowamyny bir ýerden kesilip kalsa da Atawatan TV YouTube kanalyny tomaşa edip bilersiňiz. Indi Amerikada zähmet çekmek bilen magnaşykly bir näseni ýol bar. Birinji ýol elbetde green card. Green card tonýadynda legal şekilde Amerikada zähmet çekip bilýärsiň. Indi green card bilen magnaşykly maýda netijeler belli bolýar. Olar bardy. Öňe video ýazyp etdim men. Atawatan TV YouTube kanalynydan tomaşa edip bilersiňiz. Oktyar noýarda dokument tapşyrylýar, maýda da jogaplar belli bolýar. Çykandan soňra näme etmeli? O barada videomuz bar. Menden iki sekterde hemme zat düşündirmän garaşmaň, hiç kimden hem garaşmaň, iki sekterde hemme düşündirip bolmaýar. Biz onlarla professional däl, belki başgalar aşarýan bolup biler. Ýa-ni men maşaramok. Şona maýdaýyn. Indi green card dedik. İkinci yol näme? Mesela üçün elbette bu ikinci yol zähmet çekmek üçin ýollarla ýöne mesela üçün sen Amerikada dünýä derejesinde bilim aljak bolup gelende soňra käbir zähmet çekmek bir ýollar bar. Şolar bilen magnaşykly. Ýagny bärdäki zähmet çekjek bolup uniwersitet ýoluny saýlamak däl, ony bilim aljak bolup gelen wagtynda şu gelen wagtynda gapdanynam hem tejribe üçin hem bäşmat kazanmak üçin goşmasa zähmet çekmek. Yani bärde esas maksat zähmet çekmekden, esas maksat bilim almak, ondan sonra da gapdana zähmet çekmekdir. İkisini arasynda tapawuty käbirlerde ýa-ma mysal üçin okajak diýip bolup gitip diýişip bolarmy diýe. Birinji men ýurist, men size men illegal zat maksat etmeýän hiç wagtda. Şonuň üçin de legal bolmasyn näme? Okumak üçin gelýärsiňiz, gelen wagtynızda şeýle mümkinçilik bar. Mysal şu mümkinçilikler barda aýtjak. Birincisi kampusyň çägini hani her üniversitede kampusy bar. Şoň çäginde mysal kafeler bolýar, kitapxana bolýar, ýene bir zat bolýar. Olam hepde de 20 saat bir kampusyň içindäki işdeli ýöne tapmak kyndyr. Elbetde her üniversiteden, her kampusyň ýagdaýlary deňdädir. Käbir kampuslarda iş köpdir. Talip azar her hilada bolup bilýär. Ýöne ummanlanda kampusyň şäherini hepde de 20. Şonu öňrek bir diýdi, aýdy hepde de 20 diýip bir ýerde 20, bir ýerde 20, bir ýerde eşap bolup biler, käbirler etýän bolupdyr. Ýöne illegal bu ýa-ni sen kanuny bozýan. Ertäk gün tutulan ýagdaýynda sen ony bu bilen okmaýan zat ýok. Bärt akylly etmäne de gerek ýok. 20 saatmy 20 saat. Şu 20 saat çägini berilýän pul. Birincisi, ikincisi CPT diýip bir zat bardyr. CPT näme? Mesela üçün magisterliklarda mesela üçün ikinci ýyl etip bolýar. Mesela 2 ýyl okuwasa, birinji ýyllarla ikinji ýylyna öz ugrundan mesela üçün bakalavriata öz şertleri bardyr. Onun üçin hem ol şertlerden öz okuw jaýyňyzyň halkara taýyplar bölüminden sorap öwrenip bilersiňiz. Her okuw jaýda başgarak bolup biler. Indi CPT näme? Ýani kampusyň içinde 20 saat diýdi. Bir kampusyň daşyny hatta Amerikanyň isleýän ýerinde öz ugrunda mesela men ýurist bolam, hukukçy bolam, hukuk ugrundan öz ugrundan hepde de 20 saat işlemeni ursap berilýär. Kampusyň daşyna, yani içinde de işlep bilersiň, ýöne diýjek bolan bäde CPT-niň tapawuty kampusyň daşyna da işlep bilýärsiň. Onuň hem öz şähertleri bar. Mesela üçin CPT hakynda dogry ulansaň ertek gün OPT-ne diýär berip biler. Onuň öwrenmeli detaýlaryny. Men bäde şu wagt şu videoň içinde hemme nüanslaryny aýtmak mümkinçiligim ýok. Indi birim OPT diýip bardyr. OPT ýazylýar, men häzir näip bolsa İsmail montajdan aşağı ýazar. OPT-de näme? OPT-de de kampusyň daşynda köp bölümlerde bir ýyl käbir, mesela
matematik ýa-da mysal üçin teknologiýa, injenerlik ýaly bölümlerde de 1 ýyl plus 2 ýyl 3 ýyl eselli kampusyň daşynda öz ugrundan doly işläp bilme mümkinçiligi bar. Ýani näçe gysga çyksak, kampusyň içinde 20 saat, kampusyň daşynda 20 saat, OPT-de de öz ugrundan kampusyň daşynda doly rahmet çekip bilýärsiň. 1 ýyldan 3 ýyl eşelýär, bölüme görä ütkeýe. Oňam öz şertleri bar. Hasan resme tapşyrmaly, näme etmeli, nire tapşyrmaly, näme hilletmeli. Bu video OPT bardy bolmalygy üçin onuň hem OPT bardy video çekden 1 saat gitdi. Bu da ne? Indi şu ýerde men esasy OPT-den sonra da H1B viza diýip bir zat bar. Ýöne men OPT-den sonra diýen zat ýok. Ýöne bäzi okap beren adamlar üçin umman aranda şeýrek bolýar-da. Indi şu videoda men H1B vizası barada, yani Amerika'da zahmet çekmek barada da ne gysara edip aýdyp geçecek. Indi H1B vizası ile manaşykly. Umman aranda şu wagt H1B vizasynyňky 2026 diýip geçendir. Şu ýerde mysal üçin Green Card'da bilýändirsiňiz, hani şu tawsan ýylyndaky del, çykan ýylyndan 1 ýyl soň edilýär-de. Mysal üçin H1 bir viza 2026 diýip görseňiz, näme diýmende? H1 vizasy umman aranda Amerika'da zahmet çekmenin en köp kullanılan metodikalarynyň biri. Sebäbi Green Card'dan daşgar diýiller. Sebäbi mysal üçin eger bir biznesmen bolsaň, belli bir meşhurde maýa goýjak bolsaň, invest goýjak bolsaň Amerika, oňa öz vizasy bar. Ýa mysal üçin mogalymlaryň bar, ýa-da mysal üçin sportsmenleriň bar. Bir näseni video görüşleri bar. Her zada görä ýöne umman aranda Amerika daşy ýurtdan mysal üçin ýylla 55.000 törekleri Green Card bilen zahmet çekmeyen adam getirýär diýip şeýle birem bir H1 vizada professional hyzmatlar üçindir. Ýani hökmen suratda minimal derecede bakalavr, ýani universiteti gutaran bolmaly. Ýok, käbir şertlerde şeýle adamlar ýalňyşmasam 3 ýyl, mysal üçin bir kärde tejribeň bolsa, şonu 1 ýyl okuw bilen deň hasap ýaram. Mysal üçin 12 ýyl şol kärde tejribeň bar bolsa, ýöne universitet gutarmadyk bolsaňam, sen şu 12 ýyly şu orada mysal üçin marketing diýelim, mysal üçin ýa-da IT diýelim, orada universitet gutarmasaňam şonu tuğ edip ona geçirip bilersiň. Ýöne umman alanda şu metodikada en köp kullanýan, en esas şert diýil onda bakalavr derecesi bolmaly. H1 viza loteriýa bilen bir ýerde loteriýa bar ýa. Ýöne Green Card ýaly mysal üçin milyonlarca adam tapşyrmaýar muňa. Sebäbi oň öz şertleri agyr bolanlygy üçin mysal üçin şeýle men seredende 2025, hani şu ýyllarda geçen ýylyň kolýada 2025-nji ýylda 479.953 adam tapşyrypdyr. 2024-nji ýylda 780.000 adam tapşyrypdyr. Indi ortaça ýöne şeýle seredende 2021'de 274, men buna ýazyr ekrana surat hükümde koýarys. Umman şeýle adam her ýyla mysal üçin geçen ýyl üçin aýdylan 2025 üçin aýdyly. Sebäbi şu wagt tapşyryljak, şu ýyl tapşyryljak 2026. Geçen ýyl 479.953 adamdan 135.000 adamy saýlap atdyrlar loteriýa görünüşine. Ýöne şu 135.000 adamdan jemi 65.000 adama bakalavr derejesini tutan. Birim ikinci loteriýa görünüşi bolýar, magistr. Ýöne bu magistr Amerika'da magistrlik derejesini alanlar üçin goşmasa 20.000 berýärler. Şeýlelikde 85.000 adam, ýani 135.000dan 85.000 adam. Bu ýerde nähili 135.000 adam saýlansa da käbirlerini iş berji nimet bilýär, ýüzüp bilýär dowam etmekden, ýa-da iş ýerine öýde başga iş tap bilýär. Şeýdip tapşyrmaýanlar hem bolýar, ýa-da käbir tapşyrsan da loteriýa teşkilden de kriteriýaň laýyk bolmasa, sen umman aranda şu nime zahmet çekmek ursatnamatyny alyp bilen ok. Ýani ýylda jemi 85.000 adama berilýär. Iň esasat haçan tapşyrylýar? 2025-nji ýylyň 6 martyndan 7 martyna geçirilýändinden biziň nimämiz oýunçy alymyzda 6-7 mart diýip aýdyl edildi, näme bolmasyn diýipde. Ýene 15 günden tapşyrylýar. 24-25 marta çelli. Yani ortaça 20 güne olay dowam etýär. Resmi kabul edilşilik we haçan belli bolýar? Martın ahyrynda eýem belli bolýar. Hani Green Card ýarak oktýabr noýarda tapşyryp da maýda belli bolanok, bir hepde 10 gün sonra belli bolýar. Indi şoňa görä diýen gaýtşym ýarak mysal üçin 400.000 adam tapşyrýar, 500.000 adam tapşyrýar. Şoň üçin hem 85.000 adam alýarlar. Elbetde mysal üçin Amerikada magistrlik okuwan bolsaň,
ýa-da şansyň bar bolsa green card ýalak mysal üçin şansyň millionna bir dälle ýa-da 100 000 da bir dälle managanda 10%, 20% ortaça şansın bolýar. Ýene de loteriýa barýar. Indi kimlere bolýar? Esasen yani professional hyzmatlar üçin. Ol hyzmatlaryny şu bolýar, uzun spesifik bar. Köp zatlara da bolýar. Yani mysal üçin IT diýe, mysal üçin marketing diýe, injenerliň köp görnüşi, aslında köp zata bolýar. Yani bolmayan, haýs bolýar diýip men onu çyp onu ýere oturjaklar, ýöne köp zata da bolýar. Men esasat ýan kaçmaýak bakalar derejeňiz bolmaly. Bu iň esasat elbetde bu wejede de TikTok'ta mysal üçin iş paýlanýan şekilde däl, bir iş beriji Amerikan bir kompaniýasy size ine şu temada senin adyny arda tapşyrjak diýip senin ilanlaşmaly, elbette seni işe kabul etmeli. Olamayan sana işte mailden biri TikTok'ta kimdi belli olmayan hata açıp da sana yasama şartname guradyp da bunun için palançy $10 verip onlarlak der. Son çypdan gönnen mesela Google, Amazon ya yeni bir Tesla mi hayat kampanya bilen gönnen özünün işe alış prosedurlarına göre laýyk. Mesela şolaryň websaytlaryna girip görseňiz, men bir näsany gözledim şeýle, neme diýendir. Biz hiç bir agensiýa bilen işleşemiz ýok diýip öýdýändir. Käbirne şol haýtynda okan ýadyma düşünok. Täbi bir agensiýa bilen işleşmeýär TikTok'ta naňyrda dursun. Ondan sonra özleriniň gönden mesela üçin işe alış düzgünlerine göre tapşyrýan, interwýuden geçýän, öňçe Zoom'dan ederler. Şol hatları geçende sonra seni işe aljak diýen ýagdaýynda sonra senin adyň elbette senin etmeli adyň, olaryň etmeli adyň ardan tapşyrýar. Bu arda çykan ýagdaýynda ondan sonra ne ýöňüň Amerikada bolsa göner viza statusyny ütgetýän, eger Amerikan daşyna bolsanda ilçana baryp da şol viza bilen manaşykly gerekli dokumentler tapşyrýan. Mudamy diýen zadymdyr. Ýene de diýjek, Amerika'ya geljek bolsaňyz, Amerika Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçanasynyň web-saýtyna seredin. Angliýanky, Türkiýanky. Yani men diýemek mesela konsultasiýa kampaniýalaryndan baň diýemek. Elbette olaryň içinde işlerini gawy etýänler, hakykatdan neme etýänler bar. Ýöne gynasakda urduňa iýmete dagan bolupdyr. Son çypda birini anasaňda anan ýöne eşejeňe berkçi. Bunu näme demek bolar? Öwren. Yani gawy edip şol haýsy wiza bolsa da yani H1 mesela üçin yeni bir belleğe geçtim. Baştan belleğe geçtim. Yeni belleğe geçen biz bu oyuncu da hizmet veremiz yok. Ben öz bilýärlimi gıysarak şekilde aýtdym. Bu oyuncu mesela üçün şu kampaniýanyň öz işleşen jurist firmalary bardyr mesela üçün. Men jurist bolsam da bu temada men detay şeyle maglumat bermekdenim. Sakkanýan näme üçin diýsen, men migrasiýa oyuncu juriste safa galamak, migrasiýa oyuncu jurist däl. Şonşypda mesela üçün munyň men size şu wagt umumy bir jurnalist çägine maglumatlar bilýän. Men özüm bärde juridiski näme ulan beremek. Elbette men temada köp gözleget gördüm, köp zatlar öwrendim. Köp nüansly bar. Ýöne onuň ýeke saatlar aýda oturmakda ol eýem size bermekdäki maksadyň çäginiň daşyna çykýar. Täbi men size mesela üçin ýarym saatda, 1 saatda aýdaryn, ýöne siz 2 saat, 3 saat, 10 saat gerek bolsa 20 saat bu baradaky gözleňiz özüňiz etmeli bolýaňyz. Indi başga da men mesela üçin şu gepleşikde size ýetirmek isleýän zatlarym şudy, ýöne gelecekde Amerikada bilim almak barada men aslında öňüme ýazyp goýupdym. Şu barada da bir video ýazga dedim gelýär. Ýöne eger Amerikada bilim aljak bolsaňyz, gysgaça bakalavr derejede bilim aljak bolsaňyz, siziň mektepdäki alan bahalyňyzyň soňky 3-4 ýylynaky esasanan bahalyňyzyň orta çaty, o zaman SAT bir eýdaýyn bardyr, şondan aljak bahalyňyz. O zaman özüňiziň mektebiň daşyndaky özüňizi ýetişdirmek bilen manaşykly, özüňiziň liderlik häsiýetiniňiz baglanşykly eten atlaryňyzdan görkezip, ine dokumentleri öz Amerikanyň uniwersitetlerine gönnen tapşyryp bilýärsiňiz. Ve men bilýän her ýylam Türkmenistandan öz ene talan öz bolsun, okuwçylaryň öz bolsun tapşyryp şu ýere okuwga gelýän türkmenlemeden bakalavr derejesinde de bar, magister derejesinde bar, PhD yani doktor derejesinde de bar. Onuň ne gerek diýseňiz men şu arada da ýene-de şu çäklerde umman maglumat berip bilerin. Amerika vizası bilen maglumat aslında öň viza ýazgyp paýlaşdym. Atawatan TV YouTube kanalyna. Ondan şondan tomaş etip bilersiňiz. Sebäbi onuň özüniň nüanslary bar. Ne şu ýerde men ýene-de 20 minut bolmagy mümkin. Şu ýerde men gysgaçyk diýin artık gepleşimi şu ýerde jemleýän
Häzirçe hoş, sag bolun.